Saparmurat Niyazov adındaky keselhana Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatyň iň uly keselhanalaryndan biri. Soňky döwürde gurulan keselhanalaryň hyýaly onuň binasy mermerdaşy bilen örtülen bolmasa-da, ol orta gatlaga degişli adamlaryň iň köp barýan keselhanalarynyň hataryna girýär. Keselhananyň içi mudama adamdan hyryndyqyn. Şu ýazgyny görüp Aşgabatda bugün adatdan daşary ýagdaý boldymy diýen bolmaňyz hem mümkin. Emma bu Niyazov keselhanasynda adaty bir ýagdaý hesaplanýar. Niyazov keselhanasynyň her gapysynda günüň islendik sagatynda doktora görünmek üçin nowata duran adamlaryň onlarçasyna, hatda yüzlerçesine duş gelse bolýar. Bu nowbatlar diňe bir doktoryň gapysynda bolman keselhana giren badyňa başlanýar. Başta elindäki dokumentleriň nusgasyny almak üçin nowata durmaly. Keselhananyň binasynda ýerleşýän bu otagyň öňü hem mudama köp adamly. Bu nowbatdan çykyp soňra keselli dokumentleriniň nusgalary bilen kassa tarap ýöremeli. Kassada dokumentler kabul edilýär hem keselli degişli töleglerini töleýär. Ondan soňra bolsa hassa adyny sanawy ýazdyrmak üçin nowata durmaly bolýar. Bu ýerde hassa keselhananyň degişli wekillerine haýsy doktora görünmek isleýänligi barada doly maglumat berýär. Bu taýda da nowata duran adamlaryň sany haçan diýseň ýetik. Bu nowbatlar gutarandan soňra ýokarky gatdaky lukmanlaryň gapysynda gaýtadan nowata durulýar. Lukmanlara görünen näsaglar köp halatlarda dürli analizlerden geçmeli edilýär. Şeýle adamlar bolsa doktoryň ýanyndan çykyp analiz üçin ýene nowata durmaly bolýarlar. Nowata duranlaryň arasynda beýleki vilayetlerden gelenleri hem duş gelse bolýar. Olaryň aýtmaklaryna görä, vilayetden gelenleriň bejergisi hasam uzaga çekýär. Olar doktora görünmek üçin käte 2-3 günni sarp etmeli bolýarlar. Bu hem olaryň goşmaça çykdaýjy etmeli bolýanlygyny aňlatýar. Ya meni kızım koydum da aňyra gitdim. Şonda şok helim var eken. Şu beýdi otur bellemejek beýle men desmi. Ma şok helim beýdi Bu mereke doktora tiz görünmeli hassalara öz yaramaz täsirini ýetirýär. Hassalaryň arasynda agyr keselli, zordan aýak üstünde duranlarym bar, agsap barýanlarym, ýaragsız adamlary götermek üçin ulanylýan götergide ekidilip barýanlarym. Dogrusy bu ýagdaý diňe Niyazov keselhanasyna mahsus zat däl. Beýle ýagdaý paýtagtyň ähli keselhanalarynda bir meňzeşdiýse bolar. Aýdylyşyna görä, muňa sebäp bolýan esasy zat vilayetlerde keselhanalaryň ýetmezçiligi, galy bersede ýurtda tölegli medisina hyzmatyna geçilmegi. Ýurtda deň derejeli keselhanalaryň we ýokary bilimli lukmanlaryň ýetmezçilik edýänligi bolsa, bu görnüşleri Finlandiyada öz-özünden düşünükli bolýar.